3 çorap. Aha. Senden sadece dikkat istedim. Şolara men hırmat edeyim. Yer başka kafede yiyip çaylı. Hemen başka kafede, o bir maraya etmeli. Aftabanın ornunda da dine şol Kalkınç kafe var. Ingo kafe. İkinci etaja kalayın. Kalkınç kafemizin menüsü. Yok, minyonu ayır. Näme soğudu, sondan alayda özüm işlep görtme, näme soğudu. Bizim kalkınç kafemizin hemmetinin öňden gelýän iň gowurýan nahary var. O çöregisi gol. Hemmet şonu isleýär. Aslynda gowgat bolsaň hemmetin şonu isleýär da. Düşünmedim. Sen düşündün ha? Senden Alayım sadece seni. dikkat istedim. İşteňiz açyk bolsun. Bagtyň açylan ýerler. Aslynda bagtyň özünden açýarlar. İşteň özünden açyk bolmaly. Sen düşünmeýäň zat o bu düşünni. Senden sadece dikkat istedim. İkinci yiyecek mi? Yo. Yo, gurtly kebabımız var bizim. Täze çıktı. Aslında täze küýden suw soğuk diýerler. Bilýärmi? Doğru değil mi? Allymädir getirdim. Şu yogurtly kebabımız ýetişen proslan birine barýanyň kynap galandyr şunu. Aslında şu zat etmeli, biriniň zadyny elinden almalylar. Ýöne halk edýär, menem edýär. Mangal uruna näme isleýän? Nämeňiz var o? Gapyrga. Ulu kapıgalı. Aslında var ha. Kalkınç kafede yüreği var ha. İkiye bölüp pişirýän ammadyr. Senden sadece dikkat Doğru değil mi? istedim. Ulu var ala. İstediğimi Getirýän. İşte açık bolsun. Dördüncüm batırma getirýän men size. Hiç kaçan biriň yüreğine barmak batırma. Senden Nakara batırsanız batırın, yüreğe batırma. İstediğimi sevilen oğlum yolunu gözledim. Battı. Yürek bilen bişirlenir. İşte açarım, yürüyte kalkınç kafenin adından soğuk bolsun. İçmeni näme? İçmeyi senlik napitek badır. Yöne haýyşt. Ant bir içeyme. Senden sadece dikkat Doğru değil mi? istedim. Yeni düşünmedim de. Midar ettin ha. İstediğimi sevilen oğlum yolunu gözledim. İç. Sevgine Ben düşünmedim de näme diýäň sen? Näme düşünüň oge? Şunça zatlardan soň näme düşünmeýän? Ýa düşünmedik birýärmi? Ine men bir söýgülüm şey. 2 ýyllap döýüşdüm. Gato gowy döýüşdüm. Gül ýalam gidip durdy. Ýöne ondan soň birdenem telefon melim almam başlady. Onda soň bir ýerde tutup bara. Näme üçin beýtýäň diýen dedi. Men durmuşa çykýan idi. Ana durmuşa çykýanymy? Ine sen ýa gördüňmi? Ýa sen bilen söýüşüp ber. Ýa ol kurtary bolmaly. Näme üçin meýle? Ana men taň aýdaýyn dogdum.